Ine Bahar jigim, işiň şert-ä şeýle. Biziň zawtrlygymyz günde irden sagat ýedide hökman taýyn bolmaly. O zatlary hemme zady özüň bilmeli, wagtynda turmaly, wagtynda zawtryk bolmaly. Bahar jigim, zawtryk rowna sagat ýediden gijä galmaly däl. Düşündiňmi? Hemme zat talap şeýle. Bolýa, düşündim. Ron sagat ýedide taýyn bolmaly, bolýa. Ala gözi eý awlak saýadym-o, Saňa näm boldy, näm boldy eý? Şähdi şeker eý dilleriňden eý, Sözle näm boldy, näm boldy eý? Şähdi şeker dilleriňden boý boý, Saňa näm boldy, näm boldy eý? Işleýän Bahar jigim. Şu öňki diýşim ýalypdyr, zawtrak rowno sagat ýetde taýyn bolsun, bolýamy? Bir gaýrat edersiňdä, bolýa. Bolýa hojaýyn, ýöne neme, ýedä birden turup bilmesem, özüňi mensiz zawtrak ediberiň, bor.